Balkyllaýan badam dideleriňde Göreýin men diňe begenç nemini. Bahar aýynyň aýly gijelerinde Duýaýyn men läläm ýyly demiňi. Mahmal owazyňa maýyl et meni, Goý, serim aýlansyn, kalbym joş alsyn. Süýji posalara kaýyl et meni, Soraýyn lebleriň baly noş bolsun. Paraly jigerim näzleriň bilen. Çydaýyn, çekeýin onuň yzasyn, Ýakyp ýandyr meni közleriň bilen, Aňar ýaly hergiz yşkyň mazasyn. Arzuwym Deň ursun biziň ýüregimiz, Bir-biregi munda küýsärmiz ýaly. Söýgi bolsun intizarymyz, geregimiz, Ganman ondan mydam suwsarmyz ýaly. Bu goşgy meniň Watan Diýar Mekan atly kitabymdan alyndy. Köp sag boluň!